Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeşler Birleşmesiniň agdaty bolan Mars şäherindäki gerçek harit nyşany aýakkap önümlerini öndürýän kärhananyň işçileri täze taryhy ýa-da öz işlerini döwrüň talaplarına laýyk ýola goýmak bilen netijeli hem wagtda dokuny işler alyp barýarlar. Olar halkymyzyň ösen isleglerini ýygyderli öwrenmek bilen dinanlara, erkek adamlara, çağalara hem de yetkinjeklere niýetlenen aýakkaplaryň, şeýle de mekdep okuwçylary üçin ýan torbalaryň we beýleki okuw esbaplarynyň has döwrüwap görnüşlerini öndürmek işlerini guramaçylykla alyp barýarlar. Husus kärhanada öňçülük bölümleriniň universiteti bolup, olaryň hemmesi ýokarky ýyly teknologiýaly enjamlar bilen üpçünedilen. Aýakkap önlerini milli nagyşlar bilen bedemekde lazer şökleli enjamlaryň hyzmatyndan ýerlikde peýdalanylýar. Haritlary taýýarlamakda zerurçy imal ferişdeler bolan matalaryň, ýüplükleriň belli bir bölegi baglaşylan şertnama laýyklykda ýurdumyzyň dokma toplumlaryndan getirilýär. Kärhana boýunça ýylda sport aýakkaplarynyň 3 million jüwde öndürilýär. Gerçek harit nişanly aýakkap önümleri hususy kärhananyň öndürýän döwrüwap aýakkaplaryna we beýleki ýokarky ýylly haritlaryna häzirki wagtda ýerli we daşary ýurt bazarlarynda da uly isleg bildirilýär. Hormatly prezidentimiziň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän beýmeşwer aladalarynda münasip işler bilen jogap berýän kärhananyň işçileri halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda alyp barýan belet maksatly işler üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arka damyda hem de hormatly prezidentimiz arka daly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.